Pakistanyň Bannu şäherine demirgalyk gözýärsandan bozgunlyga çykan adamlar köçelere çykyp hökümetden özleriniň öýlerine dolanmagyna kömek bermegi talap etdiler. Pakistan oşun iýun aýynda Taliban jeňçilerine garşy hüjüme başlaganyna 1 million çemet adam ýaşaýan ýerinden bozup çykmary bolupdy. Olar bolýan ýerlerindäki ýaşaýyş şertleriniň yaramazlygyndan şikayet edip, Bannuda en çemegedek protest aksiýalaryny geçirdiler. Pakistan harbylar demirgalyk gözýärsandaky operasiýalaryň ýeniden dowam edýändigini aýdýarlar. Owganistanyň paýtagty Kabulda Pakistanyň elçixanasynyň daş işigini iki ýurdun araçagynyň oýunyna garym gadylmagyna garşy protest bildirmek üçin kiçirek demonstrasiýa geçirildi. Owgan hökümeti hem serhediň dagwaly ýerine degişli proýekt tanqidlap çykyş etdi. Pakistan serhet boýunda 2 metr çuňlukda we 3 metr giňlikde galynan garymyň jeňçileriň, gaçakçylaryň we adam söwdügärleriniň öňüni almaklygy niýetlenendigini aýdýar. Janyny geçen bombaçy ýük maşyny bilen Ramat şäherini özüni partladyp, hökümet güýçleriniň Islam döwletiniň jeňçileri bilen söwüşýän ýerine adından 6 adam öldürdi we 14 adamy ýaradar etdi. 17-nji sentýabrda bolan hüjüm Efrat derýasyndaky esas köprüni ulanma diýal etdi. Bu köprü şäherlik diýen we ziýan ýetmedik geçelgeleriň biridir. Islam döwlet toparynyň söwüşçileri şu ýylyň başynda Iragyň Anbar welaýatyna Kursabranyna derýanyň üstünden geçen oňlar şu köprü weýran edildi. Siz täzelikler bilen tanyş boldunuz.